Adatlyk Radiosynyň türkmen sürüjileriniň Farab gümrükhanasyndan Özbegistana geçmek üçin Liwap vilayetinde bir hepde çemesi garaşmaly bolýandygy baradaky maglumatlaryndan soň Türkmenistanyň häkimetleri yerli ýüklog sürüjileriniň gümrükden geçirilmegini bir neme çaltlaşdyrdylar. Bu barada yerli sürüjileriň emçemesi Adatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatlasak 18 oktýabrda Sewitdäki habarçymyz yerli sürüjileriň Farab gümrükhanasyna göni baryp bilmeýändigini, olardan ilki vilayetin çärjew etrafyndaky Ak Badaryň awtodurolgasynda nowbaty durmagyň talap edilýändigini habar beripdi. Şonda habarçymyz sürüjilere nowbatyň 4 günden ýetýändigini we şondan soň olaryň ýörite fiş alyp Amy derýanyň köprüsünden geçip Farab gümrükhanasyna barýandygyny we bu ýerde de azyndan 2 gün garaşmaly bolýandygyny hem belläpdi. Sürüjiler bu talabyň ýurduň çäginden üstaşyr goňşy döwletlere geçýän daşary ýurt ýükloglaryna degişli däldigini hem aýdypdylar. Adatlıkta geçen hepde çap bolan maglumatlardan soň geçen dinç gününden başlap yerli ýükloglarynyň Farab gümrükhanasyndan geçirilmegi biraz tezleşdi. Akbadaryň awtodurolgasynda nowbaty duran ýükloglarynyň sany gün-günden azalýar. Farab gümrükhanasyndan bir günüň dowamynda geçen yerli ýükloglarynyň sany 2 hesse artdy. Dip ýagdaýdan habarly marly ýüklog sürüjisi anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz geçen hepdäniň käbir günlerinde Farab gümrükhanasyndan Özbegistana geçmek üçin nowbaty duran yerli ýükloglaryň sanynyň 700-e golaýlandygyny hem habar berdi. Adatça bolşýaly türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada açaçan düşündürüş ýa-da maglumat bermeýärler. Adatlygy bu barada Türkmen Awto Ulawlary Agentliginden şeýlede Türkmenistanyň minister kabinetinin yanındaky Ulaq we Kommunikasiýalar Agentliginden kommentariýa ýa düşündürüş almak hem başartmady. Ýöne yerli ýüklog sürüjileriniň gümrükden geçirilmeginiň bir neme çaltlaşdyrylmagy Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň ýurduň üstaşyr ulaq mümkinçiliklerini östürmek üçin ulaq düzüminiň döwri wap deshalarynyň kuwatyndan dolu peýdalanmagyň zerurdygyny bellemeginiň ideýalyna gabat geldi. Döwlet başçysyny 20 oktýabrda ministrler kabinetiniň mejlisinde ýurdun Ulaq we Kommunikasiýalar Agentliginiň başlygyna awtologlar arkaly daşalýan ýükleriň möçürini mundan beýlekde artdyrmagyň zerurdygyny hem nyltady. Ulaglaryň üstaşyr geçmek mümkinçilikleri goňşy Özbegistanyň prezidenti Şafkat Mirziýoýewiň geçen hepde Türkmenistana eden saparynyň dowamynda hem maslahat edildi. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak barada 21 oktýabrda gol çekilen jarnamada taraplar daşary söwda ýükleri üstaşyr daşalanda nyrhlary mundan beýlekde amatlaşdyrmagy we amatly şertleri döretmäge gönükdirilen iýdigderli özara bähwitli hyzmatdaşlygy dowam ederler diýilýär. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurduň çäginde virusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri 1 iýundan başlap daşary ýurt ýükloglarynyň ýurduň çäginden tranzit geçmegine ýytyar berdiler. Şol bir wagtda yerli sürüjiler çäklendirmeleriň yerli üstaşyr ýüklog sürüjileri üçin goşadylmandygyny, özleriniň ala tutulmagynyň dowam etdirilýändigini aýdýarlar. Türk, Özbek, Kırgız, Täjik, Azerbaýjan ýükloglary ýurduň çäginden hiç ýyly päsgelçiliksiz geçip 3-nji ýurtlara aşýan mahaly biz Akbadarda nowbaty durmaly bolýar. Üstesinde de bize ýurduň çäginden çykmagy henidem ruhsat berilmeýär. Yerli sürüjiler ýüklü Türkiýe Farab gümrük nokadyna çenli eltip, ol ýerde ony Özbek sürüjilerine gowşurýarlar. Özbek sürüjileri Türkiýemizi ýerine getirenne ony tanar ýaly bolmaýar. Olagyň tekerlerini çalyşýarlar, tentini, çadyryny ýertýärler we duruşuny ýanyna galýar. Dip marly sürüji sözünü jemledi. Türkmenistanyň ekrançylyk suwlarynyň öpçünçüligi bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasynda şu günler Liwap vilayetynyň Türkmenabad şäherine Amy derýadan göz boşalýan emelik kanallary hemde Sewitde ýerleşen zeýkeşleri gazmak işlerine badylgy berildi. Gazyw işlerine Liwap vilayetynyň suw hojalygy edarasynyň tehnikalary çekilýär. Ekskavator sürüjileri gazyw işlerine ulanylýan köne tehnikalaryň
çalt bodulýanyny, ätýaş şaýlarynyň ýetmeçiligi edýändigini aýdýarlar. Lewan polaýatynyň suw hojalygy müdürligine degişli bolan köne ekskavatorlar Türkmenawatda Qyýasty depe akabasynyň boýuna getirildi. Bu ýaplar gazalyp başlany diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 oktýabrda Sewitden habar berdi. Vilayatyň çägine suw akabalaryny araslamak we zeýkeşleri gazmak işlerine badylga berilmegi Halk Maslahatynyň başlygy eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýa-ni ýakyna Sewitderiň ekrançylyk suwlary bilen üpçünçiliginiň ýagdaýyna pes baha bermeginiň ýa-na gawat gelýär. Eks-prezident 22 oktýabrda kanun çykarjylar we vilayet häkimleri bilen duşup beýleki meseleler bilen bir hatarda ýurdun oba hojalyk puwdagyna bar bolan meseleleri ara alyp maslahatlaşdy. Ol ýurdun vilayetlerine şol handa günnägör Sewitde ekrançylyk suwlarynyň üpçünçiligi bilen bagly bar bolan meselelere ünit çekdi. Berdimuhammedow Lewan polaýatynyň häkimi Şöhrat Amangeldiýewe ýüzlenip günnägör welaýatyň Amy derýanyň kenaryna ýerleşýändigine garamazdan suw ýetmeçiligi bilen bagly kötünçligi başdan geçirýändigine inanmagyň ören kynlygyny aýtdy. Şeýlede ol Sewitde suw üpçünçiliginiň gowşak ýoly goýulmagyny aradan aýyrmak üçin bar bolan tehnikalar dol derejede peýdalanmagyň, suwlaryň akyp barýan ýerlerini araslamagyň we ýene-de täze ýerleri gazmagyň hemde suw tyşytlaýjy tehnologiýalar ornaşdyrmagy dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Munyň ýa-ni Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitde desini suw akabalaryny araslamak işlerine badylgy berilendigini, ýöne ýaplary gazmak işlerine ulanylýan tehnikalaryň könelendigini we işe yaramaýanlygyny habar berýär. Türkmenawatda bir kanalyň boýuna köne ekskavator getirip ýaby gazyp başladylar. Takminan 2 sagatdan soň bu ekskavator durdy diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli mehanizator gazyp işlerini eltilen tehnikanyň çalt bodulanlygyny, ätýaş şaýlarynyň ýetmeçiligi edýändigini galy berse de Lewan polaýatynyň suw hojalygy müdürliginiň ýolbaşçylarynyň hatardan çykan tehnikanyň ýagdaýy bilen gyzyklanmanyklaryny aýdýar. Lewan suw hojalyk müdürliginiň ýolbaşçylary näme problemi bar diýip hatda gelibem görmediler. Diňe telefon üstü bilen traktory bejirdiňmi diýip gyzyklanýarlar diýip yerli mehanizator Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bu aralykda Lewan polaýatynyň ýaşaýjylary Amy derýanyň suwunyň soňky 10 ýylyň dowamyny görülüp eşidilmedik derejede çekilendigini aýdýarlar. Azatlyk radiosy ýurtda ekrançylyk suwlarynyň üpçünçiligi bilen bagly problemlaryň dowam edýändigi barada ýylgyderli habar berip gelýär. Iýul-awgust aýlaryna suwuň derejesi 3-e töweregi peseldi. Häzir Amy derýadan gelýän suwy ýyzarlasaň bir uly ýap görmek bolýar diýip Lewan ýaşaýjylar aýdýarlar. We suwuň epesli çekilmegi bilen derýanyň akýany urunna täze adalaryň emele gelendigini aýdýarlar. Bu bir ekologik bedbagçylyk diýip bir Lewaply hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde suwuň çekilmegi bilen bagly aladalaryny beýan etdi. 1960-1990-njy ýyllar aralygy bilen deňeşdirilende Amy derýanyň suwy 8-10 azaldy. 1985-nji ýylyň Tomsonodagy derýanyň suwy bir gijede kenardaky topragy opurypdy. Häzir derýanyň ortasy gurudy. Suw iki bölünip akýar diýip yerli hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistanyň eks-prezident kanun çykarjylar vilayet häkimleri we beýleki resmiýetler bilen geçen hepde geçiren ýygynyňda ýurdun ähli vilayetlerine oba hojalyk işleriniň depküniniň peselendigini aýtdy we ekrançylyk suwlarynyň Sewitderdäki üpçünçiligi bilen bagly meselelere ünit çekdi. Un çörek paxta ýagy Türkmenistanyň ýylatyryň agla we köpçüligi üçin esasy iýmit bolýar. Emma hatda bu önümleri satyn almak hem ýylady üçin Sinaga öwürlär. Täjirçilik wagtyndan bir näme arzan, ýagny subsidiýalenen bahadan satylýan önümler dukanlarda seýrek bolýar. Käbir ýagdaýlarda olar geçmeýän haritler bilen satylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary şu günler Balkan vilayatyndaky ýagdaý barada şeýle habar berýärler. Adam başyna 1 litr paxta ýagyndan 5 kilogram undan ibaret azyk paýyny satyn almak üçin soňky günlerde Türkmen başyda öý telefonyny çekmek üçin ulanylýan 10 metrlik siýimleri satyn almaly boldy. Şeýlelikde 1 litr paxta ýagy 19 manada satylan bolsa, telefon kabeli 20 manada satyldy. Geçen gezek awgustda yerli dukanlarda ýanwar aýynyň 10% satlandy. Yerli alyjylar redin ädikleri satyn almagy mejbur edilipdi. Şol aýakaplar köplenç taýsız bolupdy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, şu günler uzaga çeken ara kesmeden soň Türkmen başyda satylyp başlan, köp garaşylan un we paxta ýagy aprel aýynyň azyk paýy bolup önümler belli bir dukana berkidilen raýatlara tanawa görä we talonlar esasynda satylypdyr. Bu önümlerin köpden märi satylmandygy sebäpli dukanlaryň öňünde ullakan nowbatlar emele geldi. Nowbaty durýan adamlaryň aglaby bölegine azyk getmeýär.
Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 26-njy oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä alyjylara önümleriň bolmalysyndan az çekilip satylandygyna garamazdan azyk hemme yetmändir. Bir 16-28 belgili dukanlarda un bolmalysyndan az çekilip satyldy. Mysal üçin maşgalada 5 adam bolsa her birine 5 kilogram un bolanda jemi 25 kilogram berilmeli. Köpler özlerine berilen un paýynyň agramynyň 22 kilograma yetmendigini anykladylar. Şol ýagdaýlarda adamlar dukana gaýdyp gelip nägililigini bildirjek bolanlarynda satyjylary indi giçdigini aýtdylar. Käbirleri indiki gedek has köp goşjukdyklaryna söz berdiler. Dip habarçymyz şeýle-de bolsa köpleriň un satyn alyp bilenine razy bolanlygyny aýtdy. Ykdysady kynçylyklaryň arasynda köpçülik soňky 2 ýylda döwlet dukanlarynda da täjirçilik bahalaryna ýakynlaşan subsidiýerlenen narhly azyk önümlerini satyn almak isleýärler. Köpler döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan önüm satyn alanda da zordan gün görýänligini belleýärler. Bu aralykda azyk paýlary gejikdirilip satylýar. Hususan da awgustda Mary vilayatynyň käbir owalarynda ýaşaýjylar ýanwar aýynyň hasabyna un paýyny satyn alyp bilipdi. Gıt önümlerin gapdalynan başga bir haritlaryň ýüklenip satylmagy Türkmenistanda adaty bir ýagdaýa öwrildi. Soňky ýyllarda azyk paýlarynyň gapdalynan möhleti geçen azyk önümleri we senagat haritlary şol sanda rezin çypyklar, çelekler, legenler we hatda prezidentiň portretleri goşulyp satyldy. Adamlar şol haritlary islemeselerde zerur azyk önümlerini satyn almak üçin razy bolmaga mejbur edildi. Türkmenistanda un we çörek gytçylygy azyk krizisi 2017-nji ýyldan bäri dowam edýär. 5 ýyl töwereg wagt bäri Türkmen hökümeti bu azyk yetmezçiligini resmi taýdan boyun almaýar. Tersine ýurdun häkimetleri barha artýan kynçylyklary çözmeň ýerine ilata gödökçiligini ýygyderli güýçlendirýärler. Soňky günlerde Türkmen başyda un we ýağ paýlary satylanda dukanlaryň görediýän sanawlarynyň üstesine alyjylardan azyk talonlar we pasportlar talap edildi. Habarçymyz bu ýol bilen satyjylaryň alyjylaryň başga biriniň talonlaryny ulanyp azyk satyn almazlygynyň öňüni almagy synanşýanlygyny belledi.